Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doganymyz canly, meselem goýun, sygyr soýan wagtyň näme ayet doga okumaly diýip sorapdyr. Musulman doganlar goýun, geçi, sygyr garaz islennik, eti halal bolan, eti iýleýän canlyň damagyny çalanda Bismillah, Allahu ekber diýip Allah Taala'nın adyny zikir etmelidir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bir näçe ayetde canlyň damagy çalynanyna öz adyny zikir etmegi buýurýar. En'am surasının 118. ayetinde Allah Teala diýär: "Eger Allah Teala'nın ayetlerine inanýan bolsaňyz, Allah Teala'nın ady zikir edip damagy çalynan canlydan iň" diýär. Sahih Buhari, Sahih Muslim we başga da hadis kitaplarynda gelişýärli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem canlyň damagyny çalanyna Bismillah, Allahu ekber diýenligi bellep geçilýär. Ünswerin canly kesilenine Allah Taala'nın adyny zikir etmek şertdir. Ýagny bir kişi bilkaslaýyn bilip durup canlyň damagyny çalanyna Allah Taala'nın adyny zikir etmese, şol canlyň etini ýemek haramdyr we ol canly maslak hukmyndadyr. Delili Allah Teala En'am surasının 121. ayetinde diýär: "Ve la ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi aleyh." Damagy çalynanyna Allah Teala'nın ady zikir edilmedik canlydan iýmeň diýär. Emma bilkaslaýyn dälde ýadyndan çykaryn üçin Allah Teala'nın adyny zikir etmegi unutsa, onda ol canlyň eti halaldyr. Delili İbn Mace'de ve başka da hadis kitaplarına gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "İnnallaha veza'a an ümmeti el-hata ve'n-nisyan ve mastukrihu aleyh." Allah Teala ümmetimden bilmän eden hatasy üçin, unudany üçin we zorlap ettirilen işi üçin günasyny ayırdy diye. Demek musulman doganlar kim damak çalanyna bilkaslaýyn Allah Teala'nın adyny zikir etmese, ýagny Bismillah, Allahu ekber diýmese, şol canlyň etinden ýemek haramdyr. Emma ýadyndan çykaran üçin zikir etmedik bolsa halaldyr. We bulara goşmaça şunu bellep geçmekde hem peýda we canlyň damagyny çalanda Bismillah, Allahu ekber diýende Allah Taala'nın adynyň ýanyna başga hiç kimiň adyny goşmaly däldir. Eger Allah Taala'nın adynyň ýanyna başga biriniň adyny goşsaň, Allah bilen başga biriniň adyny canly kesen ýalak bolýar. Bu da İslam'a göre uly ýalňyşdyr. Elhamdülillahi Rabbil alemin.